Onsoň İsa Jeliläniň Kapernaum şäherine gelip, sabat günü halka öwretmäge başlady. Halk onuň taglimatyna hayran galdy. Sebäbi ol ýtýarlylyk bilen gepleýärdi. Sinagogada arwakjyny elen bir adam bardy. Ol batly ses bilen gıýgyryp: "Ey Nasaraly İsa, biziň bilen näme işiň bar? Bizi ýok etmäge geldiňmi? Men seniň kimdigini bilýärin. Sen Hudaýyň mukaddesisin" diýip gıýgyrdy. İsa arwakjyna käýäp, "Sen bol, bu adamdan çyk" diýip buyruk berdi. Şonu arwakjyn ol adamy hemmeleriň öňünde ýere ýykdy da, hiç ziýan ýetirmän ondan çykdy. Hemmeler hayran galyp biri-birlerine: "Bu näme hili söz? Ol ygtyýar hem gudrat bilen arwakjynlara buyruk berýär. Olar hem çykýarlar" diýişdiler. İsa hakyndaky habar bu etrawyň çar tarapyna ýaýrady. İsa sinagogadan çykyp Simonyň öýüne bardy. Simonyň gaýnanesi kızdyryp ýatyrdy. Muňa İsa'dan kömek soradylar. İsa onuň baş ucunda durup gyzyrma käýedi welin onuň gyzyrmasy aýryldy. Ol aýal dessine ýerinden turdy da olara hyzmat etmäge başlady. Gün batanna adamlar her türlü kesellileri İsa'nın yanına getirdiler. İsa hem olaryň her biriniň üstüne elini goýup şifa berdi. Köpüsünden arwakjynlar "Sen Hudaýyň oglusyň" diýip gıýgyryşyp çykýardy. Emma İsa olara käýäp geplemeklerine ýol bermeýärdi. Sebäbi olar onuň Mesihdigini bilýärdiler. Ertesi gün daň atanna İsa öýden çykyp bir çola ýere gitdi. Halk hem onuň gözlegine çykdy. Olar İsa'ny tapanlaryna, onu öz ýanlaryna alyp galmaga dyrjaşdylar. İsa olara: "Men Hudaýyň şalygynyň hoş habaryny beýleki şäherlerde de wagt etmeli. Hut şonuň üçin hem iyi berildim" diýdi. Şeýdip ol Yahudiýanyň sinagogalaryna wagt etmegini dowam etdirdi.